Salam dostlar, bu görkezjek tigirimiz täze model tigirler. Bu tigiriň gara reňkde, galar reňkde, ýaşy reňkde, gök reňkde, ähli reňkleri bardyr. Bu tigiriň aýratynlyklary ýedi skorsa gelýär. Dağa çykanyňda, depä çykanyňda, depeden aşağı gaýdaňyzda skorsaň çalap bolýar. Skorsy 7 skorsa gelýär. Bu tigiriň ramasy demirden gelýär. Öňki ýylyk tormady kalotkasy masinkaly kalotka çalyşyp takyp bolýar. Bu tigiriň öňki tekerlerine şularýaly amorsatorly gelýär. Rulini, sijeniyasini özüňe görä taýlap hem bolýandyr. Özüňe ýürütýär üçin aljak patnoşkapy gelýär. Ta hyzmatyndan badyr, habarlaşma üçin aşagda belgilemeli belläp geçer. Mandarin Sport sizin hyzmatyňyzda.